Ataşyň ogly, 200 manat baýragyňyz bar. Ne Bezirgen. Kerwen Bamyly, Ataşyň ogly Gumdagly. Aşaşany görmedik şimdi körpesi. Uzaşan mı ataşan? Uzandı. Anlaştı mı? Ay bolya tayin. İşte zaten ağalar bakıyor. Ay yok. Bolmy? Bolmy lan? Tamam. Koyma koyma. Koyma ýerde. Koyma. Ey pälwanlar, sag Sen gözünü aydın mı? Benim kellemden korktum kelle ya. Sen nereden dur? Ha, durun hani. Sen de hava. Mal da Abi ne yapalım? Ne? Ahmet Bey, ya gene verme bayrağı da, tecrübe ver. Havur, havur bayraklar. Hava, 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 hava. Şimdi olmuş bir hava. Neme hukukun pälwanın fermanı boýunça, awweleden pälwanlar bir oýun bir dök ýalyk ýapjak Ondan sonra ýaşla ýene. Alyp berek ugralyp. Boldumy bu? Ay menden gawşap ýok bu töleýenmin baý. Haraly basyn. Olan adam teleýden arasyndan barýanda. Ak köýnek hebipli Gylyç batyryň agtygy, Gundagdan. Bärki Mazahunyň agtygy. Gargyz satýar. Nädesin maňa gelipdi? 1900 hours at the firehouse. Ene baýrak berýär. Öýlenýän oglan ejesi berýär şuny. Nurtäç aýally oglumyz. Göreşiň nesip etsin kaýsyňyz alsaňyz nesipdä gider. Tutuşlaň ýazyşyň. Gerşiňizi deňläň ikiňizem. Ýa-da Kerwen, Ataşyň ogly, gerşiňizi deňläp göreşiň. Gerşiňi deňläň gerşiňizi. Gerşiňi deňläň, beräçigem barmy beräçik? Başlady. Görüň. Goý. Ahyry näme boldy? Size näme boldy? Berekella, agyz çigrek, atyş, atyş, agyz çigrek. Atyş näme bolýar o? Baýram beriň, baýram bezirgen. Bezirgen, baýram beriň, baýram. Ýykylyň. Allah'tan baýram al, al baýram al. Ateş gözüň aýdyň nesip etsin. Bagtyýar bolýar Şamyrat bilen Perhat. Hany sen Yslamyň bagtyýar şeýdemi? Gökden adam çykdym, gökden adam çykdym. Kamera çaýdan da alsyn. Kamera çaýdan. Ýere goýber, şäherden. Bu-da Ýowuzgeldi pälwan. Gazanjykdan, Gumdagdan Allaşka pälwan. The announcement, County Volunteer Fire Police Association meeting will be held Wednesday, 11/13 at 19.